Emma salam. Bugün biz Education Vekete formu bilen Belarus'yanyň Medisinsk Üniversiteti barada aýtmakçy. Belarus'yanyň Medisinsk Üniversiteti dünýä ýüzüniň iň tanymal üniversitetleriň biri hesaplanýar. Belarus Medisinsk Üniversiteti Türkmenistan'ın esas kanynyna duran üniversitetleriň biridir. Munyň esas aýratynlyklary hem talipler Minsk ulu hastahanada praktika geçmegi we mundan başga da üniversitet tamamlanandan soňra diplomynyň Ýewropada we başga döwletlerde tasdiklanmagy, üniversitet tamamlanandan soňra Belarus'yanyň şäherine işe girme mümkinçilikleri hem bardyr. Medisinsk Üniversiteti ödüllerinden borak talipler okuyan. Bu üniversitetin sizin ehli soracak bölümleri bardyr. Stomatologiya, farmaseutika, çağlık mançylygy we başga medisinler degişli bar bölümler bardyr. Esasadan Türkmenistan'a dilden geçip bilerler. Eger-de siz hem dünýä ýüzünde tanymal üniversitetleriň biri bolan Belarus Medisina Üniversitetinde okumak isleýän bolsaňyz, Education kampaniýamyz bilen habarlaşyp bilersiňiz.